hormatlyň. Ýaşatmak üçin ýaşamak, özgäň bagtyny öz bagtyny taýmak nähili duýguka? Diňle salyk. Älim bir kitapdyr. Bu kitabyň her bir setirini üns bilen okayan adamlar beýik bir waryň razylygyna munasip bolarlar. Adam baky älemden pany älemi berlendir. Biz siýahy dediýäs, ýene de baklyga tarap barýas. Baky äleme alyp gidiljek azyklary bolsa şu pan dünýäde ýygnap bolýar. Bu nähili beýle bolýar? Elindäki pany bolan maly baklyga öwürmeli bolýan. Pany maly näde baklyga öwürüp bolýar? Allah'ın yoluna, Allah'ın razılığı için ulanılan yağdayına. Çünkü nefs baylığı gowurya. Emma ulin baklığın yanına dünyanın ehli baylığının hiç bir kıymeti yoktur. Demek Allah'ın hatırı üçün edilen ýaşylyklar Allah'ny hoşal edýän üçin ýene de Allah tarapyn ebediliğine urlaýar. Biyem diňe adamyň ýerginsiz ahlakyna bagly bolup durýar. Hawa diňe şeýle. Dogry bolýan, biz bu gurruňy näme üçin gowdadyk? Gowdagana däl, gowdaganlara seretmeli. Täze bir wezipemi? Biz buyurlany berjay edýäs. Akly kütülmedik, kalby garalmadyk adamlara Allah'nyň aksany hökmüne kömegi ýetişýär. Biri iýberýäne çäksiz şükür edýän. Hawa beýik yaradan rawa görmese biz ne bir ädim edip bilýäs, ne de mätäje kömek edip bilýäs. Neresi entege geçirekenov? Diňle salyk. Mehnet inzira gazam kin manjor tohumda yerleşýär. Oň ýaly bolsa, aly bu kynçylyklary näde dip gelip bilerke? Güýjem, kuwadam, bardat Allah'ın eline. Allah halasa bir siňek bir ödem ýere ýazar. Bizim ony hayran galyp syýnlar.
Akşam sürücü almağı var. Kän güýmenme. Öýde taňa ejen araşy. Bolýa kaka. Hawa, müdür bilen gürleşdim. Yangın söndürücü enjamlar işleyen eken. Gorkor zat ýok. Men gorkamoga kaka. Sen şonunda häzir bol. Bilýän käwat gorkmagam gerekdir. Arda. Sen bilýän, mektebe gatnamyň ataň isleýemenne. Men mektebim gowy kaka. Ýagdaýma moňat kaka. Men bilen kän gürleşen oklaram gölin, şonu da men dostlamy gowy görýän. Gowda. Gürleşmeýän boldur has gowy. Sebäbi sen bıçağlan hiç şaýsyny meňden ok. Sen adaty bıçağa däl. Kaka men olardan näme artyk yerim bar? Sen keman gorkmadyň ogly. Sen arda gorkmaz. Puluň var, guzuruň var. Wah arman adaty meňde. Ýöriteleşdiren mektep tokap bilýädim. Ýöne atan keçirlik etdi urda. Yer bolýada, ýene bir kıyırlan soň ýöriteleşdiren mektep tokap başlardyň. Maňa ştaýam bolýa kaka. Bar zat gowy. Diňe bir ýekelik diýmeseň. Yekelik gowdatdyr. Bolmanda bir ýeňi ýolukdan haýty bir dostusyň jok diýdine. Ya niye vurmuyorsun? Topu depip koyuversen olmayamıdı. O bayağı ahrin. Biz bilen top oynası yoklu. Salam. Mollum. Sen näme üçin oýnaňok? Neme mollum men ayakkabym könürek bolin ýöne şuun ýaýertir ene maňa täze ayakkap alyp berjek diýip aýtdy. Sen haýsyn okuyan? 3-nji A. Men adym Salih Demir, çedim täze mollumyz. Ýören tapaga baraly. Oğlum, bize hat getire ne dersin de? Ýok daýdy. Eni de hat ýok. Giň yüreğimeli ýallajan, näçe wagtdan beri habar hatyr ýokla. Çağlar perişan halla. Maňa bir ýamara gatnaşyp bukjat gelmeli. Allah'dan umydyňyzy üzmen Halime daýdy. Sag oturuň. O daýy bize inni kömek eden okmy eni? Eder gyýdym, eder. Şu wagtda seni kömek etdi agyr innem eder. Ene jan sen gynanma. Men hemem agam Ali ikimiz işler. Sen gynanma ene. Sana biz sereder. Ala bir ayakkabı alyp berjek diýipdim. Wah şu pulum bir gelsedi. Geler ene. Belkem o daýy kesellendir. Belkem o daýyň pulugy toranlar. Gynanma ene. Bar zat gowy bolar. Wah balam, sizin gali iki san agtyjagym mara men. Sana yüzümiň şükür edýän Allahjan. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Kemal ağa. Hoş geldin Kemal. Hoş gördük. Kakym ýagdaý näli? Öwürlük del. Bolýa. Men oň ýanyna baraýyn. Kemal. Sana bir zat aýtmakçydym. Aýdy berediň. Kakaň iýerýän kömek puluny inni ol görgüllere iýerjegim dälmi? Näme üçin iýereň? Şu wagtda seni kakam iýil üçin ýaşady. Öz wagty nemde bizi goýup iýil üçin ılgady, iýil üçin. Men orta beýle etmen. Ýöne Kemal, bu erwet zat däl ahyryn. Biz ilmidama özümüz üçin ýaşajak bolsak, iýle ýagşylyk etmejek bolsak Maňa onda akyl öwretmeýinis. Men näme etmelisin özüm gowy bilýän. Bu kadar yıl Şu wagtda seni kakam diýeni boldy. Oň isleýişýaly özüňi bagty etmek üçin işlemeli boldum. Ýöne oglum meňe ýaly bolmaz. Diňe özüni alad eder. Diňe özüni. Özgäniň bähidi bilen işi bolmaz. Kemal, ýöne ýagşylyk Maňa ýagşylyk diýme. Bular boş görüň. Ýagşylykmy? Men şu derejä özüm etdim. Hiç kim kömek bilen näl. Hiç kim maňa ýagşylyk etmedi. Ondan men näme üçin ýaly ýagşylyk edeýin ha?
Inni kakamın zamanatı tordu. Men zamanam başladı men. Ayalım hükmünne muňa öwrenişden gowa bolardy. Bir değişik Täzelik barmy Lukman? Lukman. Kıyın bolmasa men oğlum bilen meni ýeke goýup biljekmi? Elbette jenap. baba. Kaka, Kemal, Beni oğlum. Men aýdamdan bir bellegin. Men seni gowa adam edip yetiştirjek boldum. çalıştım. Baýlyk seni alaymasyn diýip köp alad etdim. Çok gayret. Ýalňyşan ýerimem madyr. Hata Elbette. bilirim. Lütfen Meni bagyşlagyn oğlum. kaka, bir rahat bolmagyna. Oğlum. Men wagtym golaýlady. Kaka, Gel. Gel gelin. Senem diňle. Baba. Atasy. Oğluňyzy agtymy. Bunu bilen näl? Söýügi bilen. Güzel ahlak bilen. Mehr, muhabbet bilen yetiştirin. parayı Bolu näde bolanjagyny bilmeseň, adam kärçiligiň elden gider. Kemal. Oğlum, näme kaka? yardım kömek pullary eýesine gowuşýar gerek oğlum. Hawa elbette kaka. Dinle. bak bu Bir ören mühim oğlum. sen Özüňde baryny paýlaşmakla ören mühimdir. ben Men gidemseň, bu bu hayır sahabat işlerini dogam ettirgin. Şimdi Düşündüňmi maňa oğlum? Düşündüm kaka. torunumu Agtygymy men ýerime gujaňa basgyn. benim Men ýerime gujaňa basgyn. Oğlum. Ay Allah. Ey Allahan. Hoş geldin Ali. Näme boldy? Ayakkabymyň halit boljak boldy. Babaanne. Ene, Bu terlikler bu şıpyk näme? Gaýg etme. Seni şıppykly mektebi beresim ýok. Al giy hani. Bu parayı Bu pulam al. Sana täze ayakkap alyp bilmäýmesek, çünki eni pulumuz gelenok. Bar häzir ayakkabıň bejertip gel. Hel görýän. Gaýdyşynam dukandan kartoşka alyp gaýtdym, bom balan. Bolýa ene. Bolýa. amca bu Daýy kökşüm bejerip beräýiň-de. Armaň diýmän ýatdan çykaraýdyň öýdýän oğlum. Bagşla daýjan, armaň. Neme? Ayakkabym Bejer aýer. Han sen bir salym garaş. derew bejerip berýäňizmi? Onu da täze diýäli. Sag ol daýy. Al bakaly.
Durun tek. İlki bilen yelim guuramaly bor. Çeken zähmetimiz ýerine çörýäri, bugün geýmesen gowy bor. Bolýarmy? Sağ ol daýy, köp sağ ol. Daýy, maňa 1 kilo kartoşka beräýiň-de. Özüň saýlap alaý oglum. Teşekkür Sağ ederim ol anam. daýjan. Ayakkabım. Ayakkabım. Ayakkabılarım. Daýy, men ayakkabıma görenlersiň. Daýjan, Oglum bir ýerde ayakkap nämiş dedi. şu ýerde goýupdym. Feridan otay ayakkap barmy? Yok, göreňi. Bar başga ýerden gözle. Bar. Maňa 1 kilo pomidor beräýiň-de. Häzir. Ayakkabı. Ayakkabım. İnim bar git diýen taňa. Bar. Başga ýerden gözle ayakkabyňy. Bar. Men başga baran ýerim ýok ahyryn. Bar git diýenmi taňa, bar. Atasyny ertir urudýaňyzmy Kemal? Hawa, ýertir ikindini ara. Şehir dışından Udoktan gelýänler ýetişse bolýardy. Sen ardy. Ýerbine okuň git. Ýöne kaka. Ýöneňe bilen ok beýlekiňem. Ertir ýokman okuň gidersiň. Arda, oglum. Bar, sen biraz diňjiň al. Bugün gaty ýadansyň. Kemal. Näçin oňa beýle gödük daraýaň? Maňa akly öwretme enes. Kemal. Ýalňyşýaň. Eger kakaň bolan bolsady, Kaka minni ýok. Şu wagta çenni pulumy diýilip alak geldik. yıllardır paramızı ne Şu wagta çenni, hawa, ol merhemetli adamdy. Merhemetli. Ýöne oň dödümsizligi sebäpli biz itleýişimiz ýaly ýaşap bilmedik. Eşdiňmi? Men belki gödük kakadarym. Ýöne men oglum. Men oglum başgasy durmuşda ýaşar. Düşündiňmi? bu ýaşaýşymyzyň näme serwet serede? Yok, yervet. Kakam şu wagta senin özüň aladatyn edip, meni adaty durmuşda ýaşamaga mejbur etdi. Mundan beýle bolmaz. Men diňe özüm üçin ýaşajak, diňe özüm üçin. Abi. Ali, men kelläme bir pikir geldi. Ayakkabımı yitirdim. Näme edip bilerin ödýäň? Ertel mektebe şypyk gideýinmi? Leyli, menine näme etsem kem? Menim şonu aýtjak bolýanna. Sen aýyrdan gatnaýaň men bolsa öýlen. Şeýle delmi? Hawa. Men ayagym senkiden täze kiçi. Şoň üçin ikimize de bir ayakkap bolar. Ir bilen sen giýsen, öýlenim men giýerin. Düşündim, ajaýyp pikir. Emma men nädip ýetşeýin? Okumyň gutoran wagty sen okuň başlaýa. Nädeli? Bir zat eder. Sebäbi sen gatylgyýaňa.
Ali. Heme garafu bolupsyňly. Top oynak gelýän gerek. Okuýa çeýni ılgak gelsin şu. Mollum men Temmal, gepleme. Mektebiň öldüdüğünü var. Wagtyna tapagy gelmeli. Bu yer mektep, oyun meydançaky da. Bar saltyrak tapagy yer. Salt bol. hadi acele et, öğretmen gelecek şimdi. Günaydın. Ertiriňiz haýyrly bolsun, Sağ çağalar. olun. Oturuň. Bugün Bugün atlar hem-de olaň toporluny uranýar çağalar. Aýdyň hani? At näme? evet. Aýt. Canlı cansız ähli zatlary duýgu hem-de düşünjeleri, adalgalary aňladýan sözleri at diýilýär. Tügeleme, otur. Peki Onu atlar näçe topora bölünýär? Hanaýdyň? Arda sen bilýärmi? Hawali. Has atlar hem-de jins atlar. Soň ýene-de atlaryň köplük hem-de birlik galyby bar. Tügeleme. Sen bulary mysal getirip biljekmi? Misal üçin Halime, enemiň ady Hasat. Uly bilen ýazylýar. Ýöne ayakkap jynsat, çünki hemme kişiň ayakkabı bar. Misal üçin käse bir sany. Käseler diýse köplük bolýar. Sebäbi käseler diýilenne köp käse ýada düşýär. Tügeleme, otur. peki Onu ertir hemmemiz atlara degişli 5 tane mysal ýazyp gelin. şimdi Häzir biz kiçiräk toporlar döredörs. Topor bolup düzmeýe ýazalyň. Maýta sen begli bilen, Dorsun sen jengid bilen, Nil sen bolsa Nur bilen bile, Semih sen Omar bilen bile işlersiňiz. Arda sen dostun bolsa ala bolar. Düzmeň ady bolsa ýagşylyk. Çocuk. Ali. Berkel. Hawa mollum, Dinle. Eger sen beýle okudan salyp gidesin gelýän bolsa, mollum men gyssanýan. Bagyşla mollum, öýde jigim garaşyp dur. Ali. Sen ne men tyýlan okmy? Edepli diýeni Berkel. Berkel. Yetiştim. Wagtyma ýetişdimi Leyli? Yetişmän näme Ali? Sen mektepden gatylgyan oglan. Gördüňmi ayakkabıň üçin aglap oturar zat ýok ekeni. Men näme beýle gatylgyanmy? Elbetde. Görel hani? Menem sen ýaly gatylgap bilýärmikem? Sag bol. Görsene göýlekçileriň köpdigini. Çok seveni var. Pahyr gower ýene köp ekeni. Ben de o kadar. Benim şonçany ýyly paýlan bolsam, benim şonça töýün tapylardy. Bir gün hayır. Bir gün ýok diýen bolsam, beýle köp adam gelmese gelmezdim. Kaka, Evet. Näme? mollumyz bize öý iş tapşyrdy. Topor bolup bir düzme ýazmaly. Men topordaşymyň ady Ali. Leman Hanım. Seyran hanım, Gaz kokusu. jaýda bir hili ýyt barly. Bir kaçak. Gadyň ýetýärli, galas galamalaýmadymy? Kemal arkyn bolsana, gorkul zat ýok, hemme zat gowy. Ya ben Men size nahara käşe goşmaň diýmedimmi? Ötünç sorayan aşpiyede yine de ýatda daýaryn. Ýatdan çykaranyrda. hayret. O ne hel beýle bolýar? Bunu bile Ýatdan çykarýan bolsa ondan bir aşped omy. kimse Hiç kim öde etmeli işini eden ok. Soňam iş ýok diýip deýen çıkýarlar. Bolýala Kemal gahar etmesene, inni ýatdan çykarmadylar.
Arda, sen kalkana näme diýip durduňa? Ha evet. Yeri näme diýjek? Neydi? Iki bolup bir düzme yazmaly. Oňa da aly. Ertir olara düzme yazmagy istem bolarmyka? Goý beräý da kaka. Kimmiş? Kim ol? Neyin nesi? Ne eyladım? Babasının Kakatı nerede işliyor? Ýetim oğlan. Hayır abi. Yok Arda. Ben seni Men seni okudum, täze mekdebe berjek. Sen bana ne Bir diýening bolmaz. Bitti artık. Bolly. Özel bir okul. Hususy mektep atlardın. Orada etütmen. Şol mekteplerde hemme zat üçün. Bir devlet okulunda olduğu Soň beýdip iyiliň öýünde öýüşiň edip görmerdin. falan çalışmanıza gerek. Men müdür bilen guruluşardım. Ben müdürle konuşurum. Seni şol tapaktan geçirirler. Seni o dersten Düşündün mü? Kaka, men hususy mektebe gidesim gelenok. Maňa ruhsat beräýdi. Aynı dedi. Seni mataňa men depsin. Ama bu Ýöne basym seni müýtdärdin. sıradan Adaty durmuşda ýaşamaz. önce İlki bilen öýüdüň alad etmeli, düşünýärmi? Kemal, goý gitsin. Näme bolar edýän? Hayır efendim. Yok hanım. Kemal Korkmaz. Kemal Korkmaz'ın oğlu biderek yerlerde görünmeliler. Kim oldu? Kim olur? Ne eyladımlı? İnsanlar oldukları Bir de tek olur tanandı o. Ne işi var? Yok. Olmaz. Olmaz. Men ılgamak boýunça bäýteşige gatnaşyk. Näme hil bäsleşik? Mektepde ılgamak boýunça bäýteşik geçirilýär. Birinji ýer alan uly bäýteşige gatnaşýar, baýraga berilýär. Näme hil baýrak? Birinji ýere kompýuter, ikinji ýere tigir, üçünji bolsa sport ayakkabı berilýär. Berekella. Ne diýip bolsa üçünji bolaýsam, şonda ayakkabym bolar. Tamam Ali. Bolýa Ali. Adyny ýazdım. Erteri 3-nji taýatyndan faýla boljak. Moğlumdan ruhsat alyp gelin. Sen iň soňky ot ýazyldың. Mundan soň geljekleri ähtiýaçdaky bäýatleşlerin hatarına goşýar. Bolýam oğlum. Birinjilik bilen oýun etjek bolýan. Soňam sapaň okaň ok. Ali, Ertiriňiz haýyrly bolsun oğlum. näme bol beýle begenýäňle? Bäýatleşige menim adymy ýazdyrdım. Düzme ýazyp başladyňyzmy? Ýok, ente başlamdyk. Sen bäýatleşik diýdiň. Arda bolsa kepderiň ýydyny öýüşün ýatdan çykardy diýen. Vay, o näme diýe? Yaral kepdere iýim berýär. Oňa biri kömek etse gowy boljak. Ne yapıyorsun? Näme diýäň? Bagdan tapdym. Kanatda ölüpdir. Uçup bilen ok. İýim berjek bolýan bolyn. Dürentek. Sen guş takla. Men ortaňa iýim bereýin. Oh, be. Sen gowy ayakkabıňa bar ekeni. Seni bäýatleşige ýadylykmy? Ýok. Näme üçin? Şeýle ayakkabıň waka sen şeýle bir ılgarsyň. Uy, inni ýazylşygam gutordy ýen. Men bolmana dylgap bilem oga. Ýok, sen gatylgyň ahry. Killeme bir pikir geldi, ýür gideli. Mollum bir daha sorasam bolýarmy? Ora bir Ali. Men adym ähtiýaçdakylary ýadaýyn da, men ýerime bolsa ardan ýadyň. Bolarmyka? Arda gije galypdyr. Ýöne olam ýokman bu bäýatleşige gatnaşmaly. Ali borla geregim dälle. Onu sen näme? Men ondan sport ayakkabym ýok ahry. Haýyş edýän. Yer bolýardy, Ardanyň adyny ýazaýar. Aferin sana. Tüweleme. İşte bu. Ine muňa ýagşylyk diýilýär. Ama Ýöne mene öz ýerimi ile bermezdim. Ine görersiňiz, Ali hökman ýeňiji bolar. Gije galýan. Galatyň ýok. Gelerini dogonyň gelir. İyi günler. Assalamu alaykum. Gurgunmusyňyz? Kemal Korkmaz. Men Korkmaz'ın sürücüsü. Arda bıraktıňyz bilen sapa okajak bolýarmyşym. Ha,
Şeýle mi? Görüşürüz. Sağ olun. Ene bizim öýümüz. Bizim ev bu. Ene, Babaanneciğim. boğulun doğusu Marta. Ders çalış. Bile sapa okuyacak bolýar. Hoş gelipsiňiz. Gelin içeri girin. Faruk ağaň ogly Kemal gorkmazmy? Hawa. Ýöne Faruk ağa aýrylysyň neden tanıyaňyz? Näme? Hawa, görüli dünýeden aýtdy. Diýmek şeýle boldy diýsene. Men ony daşyndan tanıýadym. Fakir gowa adamdy. Allah iman wadyny bersin. Ogly bolsa Faruk ağa meýdan ok. İnşallah agty buroňa meňde bersinler. Yani siz şu yerde yaşayanızmı? Hawa. Men jigem bilen şu yerde ýatýan. Enem bolsa ýokarda ýatýar. Televizor ýok. Telefonum ýok. Akşam nädip televizor görýäňiz? Göremdok. O nähili? Onu näme diýäňiz? Öý işimiz edýäs. Kitap okuýas. Enem bize kitap pişirip berýär. Babaannem sobada. Gör nähili gowy. Bize kakam bilen bile bolamdok. Biz hiç birlikte Onu- oturmuyoruz babamla. Han sizin tekleňiz nerede? İkimiz hem şu divanna ýatýas. Sizin gör nähili hizirlik. Mydama bile bolýaňyzmy? Evet uyurken. Hawa ýatamyzda da. Näme onu okap başlarmy? Bolýar. Vay ayakkabım. Allah can. Meninle näme deyin? Okuwa nädik gideyin? Doğunma näme diýsem kem? Nasıl gideceğiz Vah. şimdi? Ne yapacağız? Ey Allah can. Abi beni Okuwa giyjek alýan. Abimin goğunmun yitiren ayakkabı. Bu yere ne edip düştük ha? Allah can köp sağ ol. Bana kömek ettin. Köp sağ ol. Arda. Arda, men sana giden ok diýmedim mi? Ha? Sen näme işiň var bu ýerde? Kaka, kaka. Yürüye. Yürüye. Şoför eve Sürücü seni öýe alyp gider. Hadi. Bol çatırak. Akşama soracağım. Akşam sen bana hap bermeli bolarsyň. Sen daha Sen uğraştın. jumruk ýaly bolup kakyň aýdan etmejek bolýaň, ha? He? Okulda Mektepde size şunu öwredýärmi? Kemal. Sen bizi ýeke goýsana. bu mesele Goşulmadan gowy bolar. bunlar Bu meseleni rehimdilik bilen çözüp bolmaz. bu sene Ýylyň ahyryna täze mektebe geçerdin. doğru Ýöri töleşdirilen mektebe. bir eğitim alacaksın. Yöne kaka, sen hem şu mektebe gatnadyň ahry. Ben o Men ataň şo ýere zor bilen iýerdi. kendi Maňa alym bolsa hukman ýöri töleşdirilen mektebe giderdim. devlet Men adaty orta mektepde okudum. Garyplar bilen bile okumaly boldum. hak etmediğim halde Ataň baýly bolsa da ýagşylyk diýilen zat sebäpli meni bu soňky mektebe iý bermedi. bir kulüp Näme üçin bilýärmi? Bilýärmi? Neymiş? Dinle. Paylaşmayı Ataň maňa ýagşylyk etmegi,
Sadece İyil üçün yaşama öwredeti gelýärdi. içinde yaşayacak. Biderek dağıtlar. Boşlar. Bari biderek. Şimdi Bar göne toňu. doğru odan. Ertir akşama senni Cezalısın. o toňdan çykanyň görämen, düşdüňmü? Akşama kadar Bar. çıkmayacaksın odandan. Okula da Mektebe de gitmerdin. Kaka. Emma ertir ılgamakda bätleşik adam taýlanýar ahry. Menim gatnaşýan. ne olacak? Bätleşik atnaşyp näme etjek? Çabuk Bar o ol. toňu. Hadi. Bätleşige giden ok, düşdüňmü? Bar. Hadi. Bar o toňu. Arda hani. Häzir gelmese bätleşik gatnaşyp bilmez. Arda gelmese sen gatnaşardyň da. Yok, Arda gelämeli. Ali, men sana düşünemok. Sen näme üçin öz ýeriňi oňa berdiň? Sebäbi olam ýeňici bolmaly. Ama o Ýöne ol baý ahry. Leyli, sen düşünjeň nähilay? hadi Arda niredeki? Bu ayakkabı Sen näme şu ayakkabını ılgyjakmy? Mollum men goşmaça taparda. Ilgammal bolaysa da başga ayakkabym ýok. Yok, bolanok. Düzgün ele ait değil. Sport ayakkabı bolmaly. Mollum ýöne men başga ayakkabym ýok ahry. Bolanok. Bätleşik atnaşyp bilen ok, düşeň bolanok. Bir zat boldum mu oğlum? Yok da bolanok yok. Bu okuçyny bätleşik aly bilemdok. Ayakkabı bolanok. Mollum, doganmyň sport ayakkabı bardy welin men ýitiräýdim de. Oğlum, mektebiň içindäki bätleşige gatnaşyp berdin bolmasa, ul bätleşige gitmeli bolsa bir alajyn taparsa. Yok, o mümkün ne? Düzgün ele ait değil. Sport ayakkabı hükman bolaymaly düşýärmi? buna değil. Bunun yerine başka birini alaymalı orada. Arda gelýär oğlum. Men gatnaşmasam ziýany ýok. Yeşim. Enes, Nerede benim men mavi- mawy gastuğum nerede? Öyle. Hani kovuca dur. Geride dur. Sıdıktan geçeyim. Çizgiyi geçme. Geçeceğin mi? Start verilmedi. Başla değil men kada başlaman. Berk bellen. Ali goýsana, gynan oturma. Oňal möhüm däl ahry. Wagt beýle dälle. Çocuklar. Kızım sana söylüyorum çizgiyi. Ali, men geldim. Sen näme üçin hatyrda däl? Sen men ýerime algamalyň ahryn. Äti ýaşdaky birinji adam sen ahry. Müdür bu ayakkabym bilen algamagy ruhsat bermedi. Düzgün laýyk dälmişiň. Sen geldiň ahry. Mollum, bir salim garaşyň. Ali häzir sport ayakkabını giyip bätleşige gatnaşar. Ýöne sen näme? Sen maňa ýagşylyk etjek boldun. Indi gorsa nowat menki. Sebäbi sen meň dostum Ali. Evet hazır. Oğlunlar tayar mı? Oğlum bir salim garaşyň, adam bolgajak diýär. Seň aýdyşyňy diýal geyinip gelýär. Bol çaltyrak. Teşekkürler. Sag ol. Sen meň iň gowy dostum. Hadi çocuk. Bolla enin. Näme bir sana garaş durmalı mı? Baryan mollum. Evet. Hemmek tayin oldum. Hocam. Bu oğlum başlamaya tayin olun. Tamam. Bolya.
Başla. Ali! Ali! Arda! Arda! Ne oldu? Ne molly? Çekilin izin verin. Düne göre Dün kagaranda hasan ot. Dermanlaryny wagt-wagtyny içmeli. Oňa dermany içirjek bol biziň görýän görgüýümiz siz uru bilsediňiz. O näme diýdiň boldy? İçmeýän emri gördün? İçmeýän emri gördün ani? Bolýa Kemal gaharlan bermesene. Ruhsat berseňiz men gideýin. Ýörüm. Kemal, oğlumuza ağzı bolsa da mehir bilen yüzlen aýsene. Oň aladas nemeden oga? Yok. Ol ödeden alıp çıkmadı. O beylik çağaları yerler. O yol iyile yaşın gitmen ödünü peydasını yoktuğunu bildin. Ödü yettirdin şuna. Düştün mü? Leman. Eyran. Bulan bir yerde neyem iş var? Cenap Ardan soramağa gelipdirler cenap. Salamu aleyküm. Men Talih Demir, Ardaň enedilim oğlumy. Bu da Ali. Bulum Ali. Ardaň Janyal dosty. Ali bilen tanışıpdyk. Ama Ýöne o men oğlumun Janyal dosty diýem ka diýen. ya da onun Ol oğlumun dosty bolup bilmez. Men Ardany gatala dediýän. Ardanyň ýagdaýy gowy. Ala diýip oturma. Mektebe kaçan var arka? Inni gaýdyp şol mektebe aýagynam tek. Näme? Eşitdiň dämi? Onu başga bir mektebe geçirecek. Beýtmek gerek gel ahry. Eger gerek bolsa men Arda goşmaça tapak geçip biljek. Şeýtse bol äl tapaklaryny ýetişer. Şeýlemi? Hayratyn tapak gerecek diýdene. paraları cebine Sen girecek. pul kazanasın gelýärmi? Ya ben Eger men rady bolmasam näme? Arda'yı Ardan sınıftan geçirecek dämi? Kemal, Salih mollum beýle diýjek bolmady. sen karışma. Sen goşulmaýy diýdim. Benim Men oğlum kendisi. oğlumy özüňiz emen edip bilmerdiňiz. O başka Ol ata ýaly iýil üçin gurban bolmaz. Çünkü biz aýratyn adamlar. Arda sizin Arda hiç açan size goşulmaz. o kadar istiyorsan. Beýlik diýen bolsaň sizden baýan. Çalışır. Arda gibi. Soň Ardanyň derejesindäki adamlar bilen bilelikde oturma hukuk kazanardyňız. Bundan 10 Ýene 10 ýyldan Arda başarılı. Arda beýik bir ýerlerde oturan wagty Siz onun siz gelip dediğini yapacaksınız. oň ýakadyndan ýapyşardyňız. Ve ben Men bolsam oňa ýol berjek gel. haklısın. Dawra aýdýaňyz. Kimse Size hiç kim kömek etmedi gerek. siz Bilmedama bir özüňiz jan etdiňiz. evet. Hawa, aynen. tut şeýle. Ama bunu Ýöne men siziň bilen eňekleşip oturjak gel. Men siz bilen gürleşigim däl. Bu Ardaň ayakkabı. Men bir gelek giýdim. Gerek gel. Goý seňki bolsun. Näme ol seň aýagyň tokan ayakkabıň eri diýenmi? Muny bolsa enem mişirdi. Arda üçin. Arda bu köküler gowy berýdi. Kemal? Kemal? Näme boldy? Yok, hiç sat bolanok. Bir paylanan 5. Koşmak. 3 paylanan 5. Dengdir 4 paylanan 5. Droplary koşmak için maydalawjylar deng bolmaly. Ali tur yerinden. Gelin oğlum. Bağışlan oğlum.
Alı çelebi var mı ka? Buradayım müdür. Berdim oğlum. Düş peşine. Bolya, yürü izme düş. Kusura bakmayın. Kapanı bölen için başlan. Dersler. Minnettar. Evet, Hawa oturun çağalar. kitaplarımızı Kitaplarınızın 40-njy sahypasyny açyň. Gel bakalım. Hani gel bakalı alı çelebi. Benden niye Sen näme? korkuyorsun? Beýle menden gorkýanmy? Korkacak bir şey mi? Näme men şeýle erbetmi? öğretmenim. Yok mu oğlum? O zaman Oň ýaly bolsa menden gorkma. sen bizim Sen bizim idare boýdanjy mı ediyorsun. dahy? Efendim. O ne hili? İyi günler. Salamu aleykum. İyi günler. Salam. Nasılsın? Ali ýagdaýlaň gowmy? Oňatma oğlum. Setiniz mi? Aýtdyňyzmy oğlum? Yok. Yok. Sizi bekliyorum. Side garaşyp durdum. Ali biz Ali, biz yani ýagny müdürimiz hem-de beden terimi oğlumuz mektep bolup hem arkaňda durmakçy bolýar. O ne hili oğlum? Sen ustat algawçy bolup bilersiň Ali. Biz sana gaty ynanýar. Mene başta ananam oktumam welin. Salih mollum meni ırdy. On kömek bilen ine şu karara gelinen. Beýdem müdür bu Aliň ukybyna bagly ahiryn. Şimdi ben Näme? Inni bu zatlar menkimi? Hawa, Çynyňyzmy? Bu ayakkap, bu giyim menkimi? hawa Ali. Biz senin ýeke dada garaşýas. Sen köp taýynlyk görmeli bolsun. Sen elinden gelen netseň biziň üçin bolany. Mektepde birinji bolşuň ýaly welaýatymyzda da birinji bolarsyň inşallah. Bizi dogry düşün. Sen diňe elinden gelen netseň bolýa. Bizi şolum bolýa. Biz seni ýokman gollar. Vermedik onlara. Bir geyimleri hep etse pul verendir. Senden yokman bayraklaryny garaşýar. Sag bolun, maňa ananaňyz üçin sag bolun. Biz sana ananyat Ali. Sen elinden geleni gaýgyrma. Gujur gaýrat bizden üstünlük bolsa Allah'dan. Soňam bilmäni ýatdan çykaraýmagyn. hem de Arda bilen bile ýazmalyňyz ýadyňdamy? Bolýa bolum. Söz berýän oğlum. abi. Ali, Abi. men ynanyp bilemok. Bu ayakkap hakyky däl bolaýmasyn? Önce ben de Mene başta ynanmadım Leyli. Ýöne seret çyn. Allah can, sana yüzümün şükür ediyen oğlum balam. hadi git. Hani giyip gördün onu? Yok, bolmaz. Yarışmaya Beýakleşikde gideceğim. giyjek. O näçin? Giyersem kirlenir. Giýäýsem kirler. Giderim sonra. Soň näme deyin? Madem Giýmejek bolsaň bular näçin aldyň Ali? Zehra Aýtdym söylüyorum, Ali, Leyli. giyeceğim. Diňe beýakleşikde giyjek. Men häzir işim bar. Men gitmeli. Ne iş? O ne hili işin var oğlum? Salih öğretmenim. Salih molluma söz beripdim. Gitmem lazım. Ardan ýanyna gitmeli. Ardanın bana Kömek ihtiyacı etmeli. Ece çynyň aýdýaň dälmi? Ali ýokman men soramaga gelen bolmaly. Ali ýokman ala dagalandyr. Soramaga gelendir Ece. Oğlum sen sorama hiçim gelmedi diýdi ga. Näçin bir de ananan o? Kaka Ali men janyal dostum ahry. O men soramaga gelen bolmaly. Näçin gelmedik? Sen sorama gelmedi. Demek ol sen canýal dostum däl ekeni. Hadi sen düş. Sen bu da sırakta oýlanmapmy? Geç ýat. Yok, men ýatatym gelen ok. Men oňat boldum, Lukmanam aýtdy. Eşitdim. Indi daşary ýygym çyksam bolýar. Daşary çykatym gelýär. Eşitdiňmi kaka? Arda sen näme diňen o? Oglum, Arda gel berik. Berik gelýän Arda. Arda men sana diýän. Ali. Arda. Ali, sen geleceğin bilýärdim. Arda sana berik gelýän. Ýür kaç Ali. Arda sana berik gelýän. Arda. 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 evladım Oğlum, var mı? köýne kuşun zatdan bagly aýdy ber näme bolsa da alýan. Ne diyorsun sen? Ağam sen näme samyrýan? Ne eskisi? Beýde köýne zat ýok. Bu evde. Sen Sen bir ýere näp girdin? çekil şu. Hayırlığından. Hayırlayan. Elin hayır. Kaç yok kol. Hayır. Allah Allah. Ağam ýür daşa çykaly. Oğlum birden nire itirim olaydıka. Ya gidin. Şu penceyi maňa ber. Şu penceyi maňa ber. Bar ho ağam yok kol ýan şutaýdyn. Çıkar babacığım. Bar gulun çek şutaýdyn. Ýür ýaşy daşa çykaly. Arda. Arda. Ýür ýaşy daşa çykaly, ýür. Arda diýen men taňa. Bolla gittiler. Bizi daşardan gözleýärler. Ne ettin? Gowaldyňmy? Hawala, bir hepde geçti. Oňat boldum. Bilýäli. O könem çün gelen ok.
Kakam iyi veren ok. Mektepten çıkaracak diye. Men pikirimçe edip bilmeýmese Salih mollum muňa ýol bermez. Çynyňmy? Salih mollum men beýle gowurýa diýsene. Owo. Seni barýymyzam gowurýas. Men Salih mollum iyi verdi. Arda bilen düzmeňe ýazyp diýiniň diýdi. Çynyňmy? Men ýatdan çıkarmandyr da onu. Elbette. Aýdyp oturna. Men teň ýanyňa düzme ýazmagy geldim. Salih mollum men ýatdan çıkarmandyr. Bolany okap başlaly. Ardacan, dostuňa Hıdır kerem etjek gelmi? Teşekkür Ece tağol ece. Hadi bakalım. Bolýa onda, işleňiz açyk bolsun. Çok güzel. Tüýjeken. Ejeniň eli tüýjüdir. Ejen giren mahalgaty korkdum. Senem korkdyň gerek. Ne kadar iyi. Olar arkadaş. görnä hil gowy dost bolurlar. Ýaňa bolan her türlü başga dünýäň adamlary ýalylar. Her çağa doğulanyny tebigini öle doğulýar. Ýagny ýaňy doğulan bala päkdir, tämizdir. Çağalaň şo päkligini gorap taklamak, ulluň dinusy aladara bilen amal aşýar. Bu nähil beýle bolýar? Çağalar henin kişilikden, manyl sözlerden de atan edinden aran görellerini aňyna ýazýarlar. Olar bozulmaýarmy? Bozulmagy gaty kyndyr, gitdigiçe galňaýa. Ondan ikaby galňan ýüreklere kinwanca wujdanlaryň sesi täsir edermike? Allah bilýär. Eger sen aýdyşyň ýaly boljak bolsa, bulara kynçylyk garaşýar. Sıkıntı bekliyor olabilir. Niçin? Näme üçin? Inçi ýyllykyny kaby sehel ýer bilen ýykyp bolarmy? Evet. Çawa çağalar. Sonunda Ine ardyly günem ýetip geldi. haftadan Bir neçe hepdelap taýýarlyk gördüňiz. Her düzmeleňiz okap berersiňiz. önceki Kimiň birinji okaty gelýär? Ali. Ali? Efendim. Näme mollum? Sen Sen näme taýyn näme? Taýyn mollum. Arda ile. Arda bilen ýazdyň dämi? Evet. Hawa mollum. İyi ya. Bolýanny. Başla bakalım. Ana okap başla. Kompozisyonu. Düzmeň ady ýagşylyk. Bütün Ähli adamlar birek biregi söýmeli. Çünkü Allah barlyk hamiryny söýüp hamir maýasy bilen ýuwurupdyr. Hamir bilen hamir maýanyň tapyşmagy üçin hökman dähmet çekilmeli. Kämahallar öňümizden her hil kynçylyklar çykyp biler. Kıyıngyna duçar bolsagam, ýene de birek üçin ýürekden söýmeli. Şeýle agyr pursatlar adamy ejid etmegi mahmal. Käbir pursatlarda bolsa, söýýänimiz bilenem aýryşmaly bolmagymyz ahmal. Keseller, kynçylyklar biziň ýolumyzda böwet bolup biler. Aç galyp biler, suwsuz galyp biler, ýa bolmasa eşretli durmuşda ýaşap, özgeleň aladasyny etmeýänem bolup biler. Ine şu iki durry ýagdaýy birleşdirjek, adamy geňe naýy diýarlara ulaşdyrjak köprü gerek gelmidir? Söýgü bilen öýrülen, gurulan köprüler gerek. Şeýle söýgü köprüsü bilen bir-birlerini tapanlar özleri üçin iň gymmatly zadyň nämedigini düşünip galarlar. Özgäniň dertlerine derman bolmagy, nätäşlere kömek etmegi, ýykylany turuzmalygyny adam şonu düşünip galýar. Has möhümi bolsa, şeýle söýgü köprülerini tapşanmyzda biz ýene bir zada göz ýetirýär. Kıyınçılıklar paylaşdığımızca adalyan ekeni. Söýgüler bolsa paylaşdığımızca köpeljek ekeni. Şeýle paylaşygy amal aşyranlara bolsa Allah alkyş aýdýanlar. Iň gowy ýerlerini arda ýazdy. Fedakar. Söýgüni sen bize gaty öňüt düşündirdiň Ali. Teşekkür ederim. İnşallah bäýatşykdy de şeýle gowy çykyş edermikäm diýen. Diyoruz senden. Enejan ýagdaýlaň gowmy?
Ağrıyan yerin var mı? Ýagdaýym gowgaýdym. Diňji malaýyn. Soň hasam oňat bolaryn men. Abi. Doğuncan. Näme boldy? Bätleşik şugun gerek? Şugun mi? Hawa. Gatnaşyp bilen okmynny. Näde gatnaşaýyn? Ayakkabymı giyimlemi sattım. Bu giyimlem bilen meni bätleşige gatnaşdyrmadylar. Başga bir alajy ýokmy ka? Ýok. Men utanjymdan ýaňa o ýere barba bilmen. Ali, gel ikimiz bileg edeli. Bileg edeli. Belkem bilegimiz kabul bolar. Nähil görýäň? Olmaz mı? Bilmedim. Yeşim. Bolla keyvan giyecek aliyata bolla. Kemal. Ardan nahara gidesi gelen ok. Ne demek? O ne için? Biz Bir de orta ağırlı dip çağırlı ne çık olayat. Onun orta penine de değil. O ne kelle hiçten okka. Bir hili içeri gidesim gelen ok. Gitmeliydin mi? Gidemeli. Düştün mü? Yürü oğlum. Buyurun. Size kim gerek? Oğlum Kemal. Tanımadın mı? Näme men tanamadın mı? Tanıyamadım. Yok tanımadım. Durunno. Sana ýatladayın. Sizin ilkinji fabriýaňyz. Ha o. Babamın Kakamın ilkinci fabriği. Kiçim bolsa bize esdi giyedeci getiripdi. Men kakam ile bilinçleştim. Bana usta diýerdiler. Belkem ýadyňa düşendir. Sen şonu oğlun ýaşyndanam kiçidin. galiba O yadıma düşecek bolýar. Men Faruk ağaň patasyna da görünüp bilmedim. İyi ziyarasın. Son ağıtı keselläpdir diýip eşitdim. Bir okda iki dowşan awlaýyn diýip gelip oturuşum. Şeyle mi? Yeni bir gidip barýardyk da. Dogry welin Kemal, men bir zada düşünüp bilenmok. O ne edip Halime daýda bar ýerine bu çağa kesel tapýa. Halime hanım diýen mi? Wah, sen meni nime oldurjak da oğlum. Adam ne edip özüni emdiren enekesini ýatdan çykaryp bilýär. Menim diren enekesini. Hava çalıca yadıma düşüyor. Ýadyňa düşmese bolmaz oğlum. Ýadyňa düşýärmi köşk odalypdy. Sen bolsa içinde galypdyň. Halime hanım bola seni halat edipdi. Oň ýüzi ýanan bolmaly. Sen bir zada bolup ol bizden has uzaklara gitdi. Ol häzir ikagty bile ýaşaýarmyş. Görgülüğünü zordan eýleýärmyş. Faruk ağa da ona kömek edýärmiş diýip eşitdim. Ey Hudaý, müdür gelýär. Goýberin meni. Senin tek geyimlerini mi beýmediňe? Neme oğlum? Men Çelevi. Bolany Çelevi. Sen enidim giyinmedin mi? Teret men senin için tatlı tuttum. Bol bakın giyin. Bol. Hadi giyin. Bol basın bırak. oğlum men neme ol? Enike? Sen neme katnaşık değil mi? Yok, bile değil. Bana bak. Neme? Yoksa Ya korkuyor musun? geçiririm diye. Durun hanım oğlum. Kıssam alayım onu. Vardır O millette bir sebebi vardır. Söyle bakalım. Han aytbak Ali näme boldy? Doğruyu aýtmaly gerek mi oğlum?
Deme doğru söyleyenler utuyandırlar Ali. Öğretmenim. Oğlum, men sizin maňa beren ayakkabıňyzy hem de giyimleňizi sattım. Nasıl Näme? Sen nädip beýip bildin Ali? Mekdebiň pulunu nädip iýip bildin? Müdür oğlum, bağlama käyeme. Ol neresi? Näte çinde yetin. Sen näme diýjek bolsaň maňa di. Dayda, sen oğlum näme dediğini bilýänmi? öyle bir iş Men hiç inanyp bilemok. akıllara zarar. Oğlum. Hadi. Niye Oğlum näme üçin beýtdin? Näme üçin? Halim anne. Halimeci, sen men Halimeci merak. Ben çok Men büyük bir ulakmakla eşeklik edipdirin. Henidem Hala ediyen bulmam mümkün. Seni Seni hattan çıkarıpdırın. Niyeyse çıkar. Seni yadımdan çıkarıpdırın. Belki de yangın Belki hem sesini unutmak şol ister. pazgalı wakanı unutjak bolup seni mi donnurum? Ama işte Yöne, sonda bir yerden ine gör, karşıma yine kimi bile senden tapıştık. özür dilemeye geldim. Görýän mi? Tamam. Men senden ötünç soraýan. Bunlar önemli Doğru şeyler iş ama alada bularım derwaý saatlar bölün. neticede Sen men üçin daha çok öz janymdan imi geçipdin. kendinden var. Özüm şol odoklap Benim için meni halat etdin. ateşe attın. Senim kakam ýaly. Elhimdar ekening. Ne de olsa Ýöne men orada kakama men demendir. tıpkı babam. Mundan beýlek men Ama ben men beýlin aýyn tapyk edip bilmen. Fakat Halimici, senden ötünç soraýan. benim için Meni bağışlayacaksın. bir insana daha fazla Meni nankörlük bağışla. yapacak değilim Halim ana. Biliyorum. Men ikiniz senden için de çok ani ötünç olacak. soraýan. Ne olur beni affet. Meni bağışla. Beýdim oğlum, beýdime. Beýdime canım. Belli ki ben Men seni hattan çıkarıpdym Halimeci. ne olur Halim ana. Men senden Kendimi razylyk almasam bolmaz. dile ben. Menden näme sorasan sora. Beýle bolsa bir juut ayakkap gerek, maňa başga hiç zat gerek däl. Ali, en güýçlisi sensin. Arkayn bol, arkaňda bir wadyr, arkayn bol. Ali, sana bil walyat, bilin berk kuşo. Hadi güveniyorum. Kemal sonunda Kemal ahir hakykata göz ýetirdi. Adamның arasynda adamlardan bir adam bolmaly. Muma garamazdan pesbel adam jemgyýetde herwes syýla hormata eýdir. Adamyň asly kerem bolan üçin ýürek elbetde hakykatyň mukamyny emrinýär. Ine ýagşylyk şeýdip şeýneleýär. Nämet şükür bilen köpelýär. Paýlaşyp ýaşamak adama ilmidama ýaraşyk berýär.
Peki ya Ýeri bu bu ýolda bäsleşýänler näme? Ýagşylykda bäsleşýänler daraşýar däldirler. Her bir adama näçe isteti ýodazyk ba. Bizinkileriň bolsa ýollar açyldy diýen. Ýolun açykdygy mudama netijede belli bolýar. Diýmek bu ýol soňuna çenni açyk ekeni. Oy her wagt açyk bolsun alaýym. Bolaram Kemal üçüsini hem bir ýerde okutmak makul bildi. Birinci bolly. Berekella dostum, berekella. Birinci bolly, birinci biz ýendik. Men size aýtdym-a? Berekella dostum, yeňdiň. Birinci boldun. Berekella.